بركي 4 باس بول بركي بين تاين نيج كول اشتغل بلا ما بر قوار يانشمات منا مين مغو بول قلت بل انتري هو مين ما كان غرشتم فين بيل بردر زاد غرشان فن يعني فين دوفن فين كماندان كيم ذنم كان ما غرشان ورثة قريب ما هي ضيلر قو بيروان ثين نايلي إروتال نادي أويتشر شاغلر غنيمات بهم تال تاذلك قد كان نثي بول في يقين والنورد مثال شن من أصلا في وتر مثلا نايد ما يجانا بليا دواي أرثنا شيء دي بدنا نقول اسمه ذا الدزاي تنسوال برضات إدلي توي شين حكمان دينا توي لورد ده اللي أيده مثال شن بوركت بوركان عم دينا مالي ماشين ده دينا مالي هيري كده بلا جايد مدلي برايد متك أنغداشنا نم كينو بلن باغلن شقلت هذا الكلام ذا كينو شناك ساوند تراك لار بلن باغلن شقلي قرأت خدا يشكر قد كان حركة دوام حركة دوام هاي كراسة ثيرتوث بودكاست من عادي اتشين قرن من هذا اليوم بلي يوم ثاني من قردن ما هاي ثنوردن أرثنا عقين غورد شو بودكاست دزيت حقيقة أرثن مال بترمه هذا تقوين أبتري جاني فيه حقيقي شو دزيت دالة أرثنا يككاب ثالثين بذلن بايلس يعني ذات بايلس بترتين لنا إن ثيرت أتش أثنا غور يعني آدم لنا زول أتزان مولثن يعني أتيل ولثن أتام دي لرا فانا بذ أتام دي بأورنج بترث وي كي مثلا بركامان دا دغمت تشين دال حقيقة تنام ثين بكامان دا غير ما كان عم تانا يعني من ثاني أي برايو من تانا يعني بكامان دا غير ما كان أشغلان وين تانش من شون إيمين أورو بلان قرلو الشكال من أتش بلان قرلو الشك من شون غور دم بيلكي قلن ياقي ثنو ديشكار لرنم شتاتلر ديب ثم ولين من شون يومر تلاقي تمثايدين أمورثم كيف ما هي تشيرن من حقيقة أتامل بايد برجك شو نام أيتمل ورثة إت بلا ثام شونه دواي شو ندلي بالي من بلش ما ورابر يتثق ذاي تورا كولو يدان başlanına. Şulay nesip bolsa on jaym da. 10 ay. 10 ay da. 10 ay mununun sen nire dedin? Ne işliyadın? Sondan başlalı. Pelvan şun var kan adam thora ya misal için has yaqin bolan adamlar mına himmet bilýär. Ýöne daşyndan tanayanlar esen bular ýaly aýdyp bilýän bolsaň höwesň baglan bolsa näme işleýärdiň, näme üçin şuň bilen iş. Daş töwerüň berýän täsirinden ýa-da esasanam şular ýaly hiç bir sebäp bolýardy öz-özüme allaýan zat edýärdim de aýyp soň ederin, inne ederin. Ýok men näme aýdymy girip bolmada bir hilek görülýär. Öýüň atmosferasy we garnaşlaryň zatlaryň olar geçýän bolyn dostlaryň janyň alyp gelýär. Aýok, laý näme onu näme bar diýip bilýärmi? Onuň ýöne şu momentde şunu düşünýär. Egerde biz näçe ýaş, näçe ýyl ýa-da näçe wagt ýaşajagyny bilemdi aga. Adam durmuşda öz isleýän kärine bolsa egerde şonda işlän ýaly bolmaýar. Ýadamaýar. İzine garap seredende misal üçin 40-a bardyň, 50-a bardyň izine seredende şunça wagtymy zor bilen ýa-da biriniň gönükdirmesi bilen etdilen işler edipdirin. Diýmeklik ýaman erbet zat meniň pikirimçe. Ol biriniň gorkutmasy ýanyň maşgalaň babatdaýdyň ýa. Diňe maşgala däl. Dostýarlaryň bolup biler, misal üçin mollumlaryň bolup biler. ýa-da töwerüňde adamlar da sen bilen kän wagt geçirýän adamlar misal üçin dawa şunu edeli, şunu etse qat şunu köpräk peýda ba diýilýär. Ýöne peýdadan öňürtü arzuw we isleg we onuň egerde sen çyňdak islegiň ýerine ýetirip bilmedikden soň sen gadanýan zadyň näme sowjak islemeýän işiň içinde. Ýöne ugur wagtyň geçirersiň bolly. Şunu men sen özüňden sorapdym ýadyňa düşýärmi? Tanjan wagtlamaz. O öýüňde oturamyzda. Näme üçin şuna çenli başlamadyň? Başlamak üçin wagtlamady, mümkinçiligi mady berwan. Men ýagdaýymda diňe daş töwerek näme diýerkä diýip başlamadym. Aýplarlar mıka ýa-da Gülürler mı? Ne diýerler şu TikTok'da da ay bulamaýdym çoğal aýplar. Ay ne inni kim görsen. Ema da şey diýerler mıka näme. Başta wara ýaman gorkýadym. Gaty gorkýadym. Hatta birinji gedek
şu dizet bilen sahna çıkamda. Sahna çıktık. Bolin men bir jaýdy mammaran. Menem diýen aýtjak diýen na bolin. Sahna geldik. Sahnany arsaga çykdy. Aýdym aýtmaly boldy danym. Inni bolsa bakameje şoň ýaş agzasy, şuňal emin awra zat diýdi bolin. Serdar abi wada ýandy. Serdar nämet diýsen edeýin men çykmaýyn da gaýrat et. Adamlar otyr herkim. Ýörüýte taýýarlyk gördük, dad etdik. Gaýrat ede agam men bagyşly inni diýjek gel men ýene pakat taýýar däl ekenim tek. Alyp şonu çykardy şo taýda. Professional bolasyň gelse, professionallar bilen işleşmeli ýa-ni. Tema ene şu taýda ýüze çykdy. Dizet şeýle bir täsir berdi şo taýda maňa, şo taýda özümi arkaýyn duýmaklygymy, ýa-ni adamlar bilen araňdaky baglanşygy. Men şo momentde tahnadadım, ýöne öňümdäki hiç kim göremokdym, gözüm araňkylan ýalyk bolup aýdym aýdyp dur. Çykdym. Şondan soň şoňa düşündim. Men edip bilýän ekenim diýdim. Gorkuň bar bolsa, misal üçin internet platformalaryna zatda dinleýän bolsaňyz, psikologlar şey diýenler, gorkuňyz bar bolsa, şonu ýüze çykaryň we şoň bilen ýüzleşiň diýerler. Adam gorkýan zady bilen hökman ýyry ýüzleşmeli. Şo sahnada men birazçyk gorkuýumdy. Ýa-ni ýaly dostlar, tanışlar, bilişler. Aýyna bara dost. O diýanyň ýöne hemme gorkulara degişli däl bolaýmasa. Perwan, men pikirimçe näçeýle bir zat bar. Diňe Allah gorkusundan başga ähli şu dünýädäki gorkýan zatlaryň bilen hökman ýüzleşmeli we ýeňmeli şo gorkulary. Ana şo taýda sen özüň tanaýan. We şo taýda sen durmuşyňdaky sen özüň hakykatdan tanaýan ýeriň bolgaly. Şondan soň uje sen öňküň ýaly bolmaýar. Sağ ol. Gowsuz. Birinji klibiňi paýlaşan wagtyň men ýadyma düşýär. Iň birinji klibiň wada bolýar, senki de paýlaşdyň. Ol indi men adamlaryň reaksiýasyny göresim ýa-da saňa tarap. Indi sen aýdyp aýtmadyň, öňkü tanaýan ýa-na. Ýadyňa düşýär. Otro komentariýaňa gidim prosmotr gowy. Diýdim, bu portal goýsa tutjak eken diýdim. Şo taýda bara, şonu ýazan bir şeýle bir zat ýapdyrdy. Gat täsir etdi maňa adam şoň ýazany. Şey diýär, saňa aýdym aýtdyran bu durmuş, bize näme etmeli diýipdir. Näme üçin olar ýaly men oturup çyndan pikirlendim şo näme üçin? Bu men edýän zadym ýa ýalňyş bir zat edýänmi kan diýän na. Onuň şey diýär, ýalňyşyň niresinden öwrülip bilseň özüň üçin peýda diýilýär bilýär. Men şey daýsam kama ştaýda duraýsam Raýdynda soň göräýmeli. Hakykatdan şo ýerde men studiýaga geldim, doglanlar aýdyp berdim. Şeýle zat agalar näme etmeli? Şuňal ýagdaýa goýup nädäýinmi şon zat diýip bolin. Şo taýda şol oglanlar arka durdular maňa. Dizet, men artsanaga diýen, Serdar abimiz bar, onu toparmadan başga oglanlar bar, Meylis, Albay, Musajan jigimizden. Şu ýagdaýda şonu men şoňa düşündim pelwan. Esasy zat başlamak. Başlan soňam oňa muňa seretmän dowam etmeli. Şonu ana diýen netijaňa barýar. Şu netice de bar. Da var ýa-da gowanç diýip bir dostum da bolýan gowanç. Şu welin diýip gepleşikmi bar? Şo boýunça. Bir gün şeýle şäheriň içine duşdum, bilen söýüm ketip ýörekeni. Gowanç rejissor ýa-da adam däl, öz agamyz. Perwan zanydy, haýda ber görýändirin idi. Bir iş eden soň idi, ondan mundan naýdalar gelerdi idi, eger üstüne naýdadyňlar diýdi. Ýani senem ýykylarsyň diýdi, ýeriňden turdy, etfasy kakda dowam eder diýdi. Ana hakykda. Nawa, gowsuz. Gatgowy. On aýam bolsa, näme agaran, faýgarara wagt bolandyr diýilýär. Ben öňden bir show bizimde ýa-da adam däl. Biziň show bizimde näme ýetenok? Biziň show bizimde men pikirimçe aslında Hudaýa şükür görýän günne günaşa internet platformalarda toýlar, doglan günler, konsertler izlidne gidip dur bul gowdat. Ýöne içkin alanda yetmeýän käbir nüanslar ol hemme ýerde de dünýede, daşary ýurtlarda da bar zatlar bar. Azyjyk ýene de bir iş boýunça professionallyk ýetenok, aýratyn adamkärçilik hökmünde de bir-biriga bolan birazcık silah.
şeyle bir zat var. Men misal üçin ne toya bardım diýeli. Men täze başladym. Men täze başlanım üçin barıp her kim bilen salamlaşjak bolup zatda öz kardeşim görýänler. Men söýýän kärmi, söýýän bir adam bilen garşylaşanda, men şoňa garşy bakışym başgaça bolmaly. Awa, Mukadiýan. dogry. Şoň bilen men gujoklaşýan, salamlaşýan gowmagam, gowum halipa, ýagşy ýagdaýlaryň sow ýagylmaý tagamanja, pelwanjan bir gaýrat edeliň, an bir adajyk gollap berýän ol bul. Şoň bilen başlasa eger, islenlik ýerde, bul diňe sungat alemine däl, hemisferede degişik. Filanşyk adam kärçin. Ne misal üçin sen alyp barjak munna dursun bir toýda. Ha. Assalamu alaykum, gowum ýagşymy ha? Aberde oturlarmy görsem görmedik bolup ýapylan zat ýakdaşdan elim gallarsam bul gowdatlar. Şoň bolmasa-da soň gowluga ertmeýär ol. Bizer uzaklaşdyrar we iň esasat belwan halk otyra otaydy. Sen duruşuň, gurlaýşyň, özüň giyinişiň adamlar senden otaydy. Hemme taraplaýyn bir meral ýalar. Belkim şol oturan adamlaryň arasynda gelecekde alyp barajyk olasy gelýän bardyr. Ya da aydymçy olasy gelýän jiglemimiz bardyr. Seni ya da men görüp, bular ýaly aydymçy bolmaly bolsa, men bolmaýyn diýdi de. Şoň üçin bollugyndan hemme taraplaýyn üns bermek ene bul güzel professionallyga girýär. Professional alyp barmak özüňe hemme zatda. Sadanlar otyrmy? Men şoň köp gabat gelýänler toýlarda. Esas aydymçy bolýar. Sen şoň üstüne barýan. Sadanlar, oň sadanlarda. Bulam biziň show bizimiziň iň wawwaly temasy ile. Geçeňe de gyýda aýdymçylaryň birem şeýman agdady. Şeýlemi? Arkasyna sadanlar turk diýäni diýänsiňde. Turk diýerler, turmasalar hem bir yerden ýok yerden suw tapýarlar. Gelmedik jaňlar gelip bilýär. Bilýärmiz, iminde şowat. Gelýän ol. Ananjak mi hiç ilma agdyk qyllar şol. Men ilki bilen salam berdim hemmesine. Oglanlar, siz bilen menem bir gaýykda isleseňiz, el berseňiz, men sag bolsun, minnetdarlygym bildirer. Ha ýok isleňiz okýan kýalak. Ýok jaňlar gelse birden suwsasaňyz, iminde şowat. Onda da jarada taglygy diýen, men ene öz çykyşymy edýänlänim. Boldy sag bolun. Ada nemeden görüň ok, mysal üçin dapusym 10 ay başlanma 10 ay bolan Emin Awro, dogrymy? We başlanma 10 ýyl bolan we ýyllys Emin Awro. Ýa-ni gelmedik jaňlar gelip ýa suwsap bolar diýýär şoň ýaly. Hemme zat bolup biler. Ýöne bolaýanna da 10 aýdaky Emin Awroda, 10 ýyllaky Emin Awroda da ikisinde de geňem görmeýär, gatam görmeýär. Professionallyk tarapdan näme ýetirem? Ne bu diýýäňe muzykant bolsun, sadan bolsun, gerdeşiň bolsun, olaň adamçylygynyň derejesine bagly. Istese eder, istemese etmez. Ene professionallyk tarapdan näme ýetirem? Professionallyk tarapdan ilki bilen men bulmen pikirim, maslahatym aydymçylara da, alpbarjylara da şu. Ýanlaryna hökman bir kömekçi gerek. Näme üçin? Mysal üçin biz barýas hemme ýerin apparaturalar bir bolman bilýär-de. Otoy mekanyk bilen bu toy mekanyk başgaça bolup bilýär. Ses çykaryş derişde de bagly otaýda aýdymyň esasat lezzetini almaly adamlar. Dogry. Şol ýerde ana kömekçiň edýän ullukan iş şol. Aslında bu sahna arkasında görünmeyen kahramanlar değil ya. Şo tema şu. Şolar hemme zadi. Akuratny goýmaly, sesip ölçe ya da dedi. Sen halkyň öňünde dursun, sen dol ýagdaýda ünsüň şolara bermek. Oň üçin hem ýanyňa hökman bir kömekçi gerek. Bu men pikirim. Kyn, gat kyn. Hatta hakykatdan hem sunugatda ýyldız bolmak üçin näme ýetirek? Hakykylyk bolmak üçinmi? Imna sunugatda. Biraz wagt gerek ilki bilene. Sebäbi wagt ortarda diýişýärler opyt. Opyt üçin diňe wagt gerek. Sen kän işlemeli, ýalňyşlykça opyt gazanýan, opyt gazandykça da ýyllyk derejesine barýan. Bulam ýalňyşmak diýen semam. Bir toýlarda aljyra bilerdiň, ýene bir ýerlerde ýadyňdan çykararsyn sözi. We şo sen adam opyt bolup galýar. We şu wagtky ýyllyk diýenlerden hemme şu zatlardan geçip Uje ýadyňdan çykarsa da girik gitýärler sebä. Ana şol ýyllyk derece baransoň edebilýär. Biz durjak da aşmat. O zatlaryň wagty badyr da birat.
Men yıldız olmak için işlemek, söyleyen işime diyen. Awa. İkisi başka da Ve doğrursam şu. Doğru. Sivilizowan döwre geldik atas. Hemme zatlar yerli yerine, hemme zat üpçün toylamydan görýän näli ýokary derejeli togulýar. Şonna da toýu ýetmeýän zat barmy? Toy eýesi men. Gelmelinim toy prosesini baştan soňuna çenli. Üns vermeli. Stollar nähile kurully, naharlar nähile ýazylan. Alparjyň ýagdaýy nastreniýaty nähili, bir ýanyna gelip biraz çukurun döşüp kurup, aparatçylar bilen bagçylar gyrlyşyp görmeliler. Şundanmy? Men keni gatyraga çaýda, men keni petraga etmäýde näme? Şu zatlar bolmamaly ýaly, toýun eýesi tutda şu restoran. Toýun eýesi barmaly. Aparatçy, gaýrat etkininem, gowuja bir alp baraly şu toýu. Alparjymyzdan näme? Gaýrat edin, aýdymçymyzdanmy? Bir gaýrat edin. Şular ýaly iki taraplaýyn eger kontrol bolsa, gatýyt köşük bolýar toý. Hem size ýeňillik bolýar, hem toýun eýesi iň soňunda häzir miwesini eline alýar, bäht bolma gatýyt köşük bolup duray diýär. Bulam bir tarapdan şeýle ýöne her kim öz işini dogry etse, her kim öz işini dogry etse, şolam gowular. Waq oňa ýeterli. Inni edil şuwat ýazgymyň gidip duran watlary gowur trend temamy bar, belki ýazgymda açyk gizragam çykarýar, men şo sorag seni sorajak. Kesem blogger, TikTok, eýle, beýle şo sorag saňa berilen bolsa sen näme diýip jogap bererdin atas? Şol gow gidip otira ýa. Ana görýän men fraza ýalyk, nekär dälmi, dogrymy dälmi diýilýän semede. Şonu edýänler sarçyn isemeýimçik ýa-da bloggerstwo ýene. Şunu edýänler hemmesem daşary ýurtdan gelip edýän bir başga bir milletiň adamlarda. Öz türkmenjigilerimiz, doganlarymyz hemmesinde de şolamyz bar. Onuň men şolara barap, bularym bir kärmi ýa-da kärdämi ýa-da oň edýän zat ýalňyş zat, näme üçin beýtkä diýmezden öň men pikirim bu. Men şeý derdim. Gördümmi öňünden çykdymy? Men şolara el uzadardym. Haýsy maksatda, haýsy manida. Ýöne köý mysal üçin maslahat beriplerdim. Tuweleme, gowwarýan, ijeýän haladym. Ýöne ştaýsyn şeý etdin, hasam gowwardy. Ene ştaýda sesiň şolar ýalyk etdiňine aýdmaýdýanlar we özleri oturup planda edýänler. Şoň kommentariýasyna girip, sesiň näme, aýtsan aýtmasaňam gowwardy, planda der. Şoň berjek bolýan pikirine ýa-da ijeýasyna düşündimmi men? Ýöne ediş şekli ýalňyş boluplar. Biraz gülkünç boluplar, biraz mysal üçin ýa-da aýyp diýerler, zat diýerler boluplar. Biz şolara ana dogry padawat edip bilýän adamlaryň eli gerek şota. Olaram diýmäni çekinýärler. ýa-da häzir diýsem hondan mär, sırarlarlay, borlay diýmäýin, diýenlerim badyr içinde. Men öz tarapymdan bu toparmadan adından şunu bilýän, biz haçan ýüz tutaýan ýagdaýlarynda da biz maslahat bermäne taýýar bermän. Gollamana taýýar. Taýýarmy? TikTok'da ulanjy hökmünne, görüjü hökmünne umuman halamayan tarapyň barmy? Ýekece halamayan tarapym bar. O da şu, asıl umumy platformany alanda, internet platformada. Eger de içinde şoň bir jedelli ýagdaý bar bolsa, Humar diýjek bolar. Humar ýa-da humara degişli zatlar. Mysal üçin bular PK zat diýerler, bir-birine şeýle jyda berýärler ýa-da bir zatyň üstüne oýnaýarlar. Men diňe şoňa garşy. Dolu garşy özüm. Sebäbi ol bara nähilik, olar edwat ýurqa şoň soňunyň nira barýanlaryny hasap eden oklar. Ol kiçi zatdan başlaýar başlandy. Men sen ustam ýeriňden turur mysal üçin. Men planda etsem sen planda adetden başlaýardy, oň soňy gaty başga ýerlek gidip bilýär. Şonu hasap edilen oklar. Şoň üçinem iznen köpsi düşünýärem ýöne oja hiç bolýar-da internet bilýän galya hemmede. Şoň üçin şoňa garşy. Ata ulan soň gulýalyk peýdar zatlar gatykän paýlaşyp bilýän adamyz. Sen ulan şekliňe bagyl. Menem lalaşýan şu diýenim bilen. Birinciden imенно humarlygy üçin garşy, azartlygy üçin garşy, ikinciden hem mysal üçin aýdaly çağam şoňa görüp ýalňyş terbiýe aljakdygy üçin garşy. O gurrumsuz alýar. Ol bir bara enlik halyna gelýär soňa waka. Sen işiňden goýýar, okuýundan köp kişiň maşgalasyny, ýagdaýlaryny post biljek dereje çenni bar bilýär.
Şoň üçin men şonu gaty garşy şoňa. Inni ýaňy başlaýan oglanlar üçin ýa-da inni başlajak bolýan oglanlar üçin teň massagadan alaly täzerak başlan bir oglan ýoklugyna. Üstünlüge tarap gitmek üçin näle bolmaly? Üstünlüge tarap gitmek üçin islenlik kärdi. Hawa. Men pikirim edýän işiňi söýmeli. Dolu inanmaly we näme bolsa bolsun durmaly, şoň dowamlylygyny getirmeli. Sen näçe giýje ýatman rahmet çekersiň, aladalar bar, sahnaň arkasyndaky sen edýän zatlaryň adamlara gyzykdylar. Sen ilk inanmaly. Sen inanmasaň, sana hiç kim inanmaýar. Sen edýän işiňe de. Şoň üçin daşda görüp dinlemeler. Her kaýdyşyň ýaly. Niýetiň gowy niýet, käriň söýmeli we anamly dowam etmeli diňe. Kämil artist bolmaly. Biz şoň üçin herekete dowam diýäs. Herekete dowam diýip men ýalyk kämil artist ortaý melegelýär. Kämil artist bolmak üçin kämil aýdym aýtmak ýeterlikmi dost? Ýok. Artist ol bir umumy zat. Ol bir aýdymçy, alpbarjy ýa-da bir aktyor däl. Artist hemme taraplaýyn bolmaly. Ilki bilen ilimli, bilimli, edýän kär bar edip, akylly bolmaly, üns bermeli edýän işlerine, gaty ölçäp, hani halkyň gözünde şol nähilek bolarka, pikirini, mentalini taýarlaýan şo takda we senden görül aljaklar we ana şonu sen aýdymçy, alpbarjy däl, artist bolýan. Şoň üçin diňe aýdym aýtmak ýa-da alp barmak däl. Hawa. Artist bolmak üçin umumy hemme zadyn sörmeli bolýan. Kiçi zatlara. Häsiýetiňden başlap giyinişiňe çenli, aýdym aýşyňa çenli, öňüň alyp barşyňa çenli kämilleşdirmeli bolýar. Gatowy, gowy jogap dost. Gatowy, berekeli. Emin Auro diýilende bir hili ortada mod bilen aýdymçy, Black Star Mafiýadaky. Mod gödöňmeýle, näçe mod gödöňmeýle karakteri häsiýeti üçin däl ýa-da stili üçin däl. Bir hili mod ortaň show bizinde bir hili romantik diýip gasaplanýar bilýärmi? Emin Auro da şonu ýaly, ýa aýrylanlar, ýa birleşenler. Ya yara biter ýygy galanlar. Diňe söýgü tema. Gidip durda bilýärmi? Soň üçin senden soraýan öyle. Söýgü anan ýan. Elbetde ýan. Belkem şu dünýädäki söýgü anan ýan seýrek adamlaryň bermen bolmamak mat. Söýýän adama ömrüňi berseň hem janyňy berseň hem dege. Ýöne söýgü ananmaýan adama iki gözüň birini berseň hem aý seni hem kördüň diýer. Vay bah. Şoň üçin münasip adam söýmeli. Sen söýüp gördüňmi? Umuman şu aýdymlar bar aýdymyzda gowy dip barýar. Kän täzirklemiz bar pelwan. Yara biter ýygy galar ýürekden söýse adam. Olam gowy aýdym diýär. Ay can sağ ol. Inne ol geçen gedek ýadyňa düşýär, nemede görüşdik. Lagerda konsert berdik bu komediýa bilen. Ýadyňa düşýär. Şonu artana aýdym aýdyp durgadaşyna bir temany gürleşdik. Şu konserde aslında mowt geldik. Ýöne çağalar begendirdik zat diýär. O günler bolup aramda. Atyrdyk ýeşdi şo. Niyet diýip bir tema giripdiň. Niyetler amala wuradyr diýdiňmi? Şonu men senden eşdetim gelýär we sen näme eltetim gelýär diýsene. Owaran agalamyň biriniň beren massagady bar. Perwanydy bir iş, sen köpüň adam diýdi, köpçüligi her gilik işler ödürlüýän diýdi. Dogrymy? Şol işi edeňde diýdi, hökman soratda ilkinji nowatda niyetiň gowy bolsun diýdi. Näil pikir edýän şu zatlar hakynda? Ilki bilen niyet perwan. Niyetiň gowy bolsa we edýän işiň jemgyýete peýdaly iş bolsa, şonu gowy bolýar. İslenlik iş alyp göräý. Niyetiň gowy däl bolsa, şo seni gowluga ýertmeýär. Şondan aljak netijeň hem gowy bolmaýar. Bu diňe bede degişdirler. İslenlik sferada. İslenlik sferadaky işleýän adamlara men beriläjek maslahatym, men öz pikirim. Gowy niyetde, dogry niyetde, ak niyetde etseler, başlasalar,
Ana şonu üstünlüğüm peýda da hemme Allah'ın nesibeti bilen gelýär. Nemede etçek bolýan işiňde birinji nowatda netin gowy bolsun, ikinciden şol işiň azyjygam bolsa jemgyýetde bir peýdasy bolsun. We plança ýyllan görüňde çagajyklaryň bilen utonman, başgalaryň bilen utonman şol işi görüp biljek bolsaň men pikirçe gowy iş mükadiýan. Dağı näme? Biz egerde şo zatlar pikirlenmesedik, biz her ay 20-30 kim bilýär näçe aýdym ýazylardy, näçe işler edilerdi. Şol biz bir zat iş edýäsmi, ene biz topar bolup, sünnäläp üstüne durup şu nähilek gör, nähilek garşy alynar adamlara nähil dogry duýgy geçirersmi diýen zatlar pikirlenip şeýdip çykarýar. Edýän işlemdi. Şoň üçin hem Hudaýa şükür Kämil işler ya, gowa topardan gowlatlar dörýär size. Şöylemi. Şoň esasyna. Yer gelenden şonam soraýyn dost senden, emin. Sen konkurendiň bam diýip sorasam bolýar aslında. Öňe men şeýle soraýyn. Sagdyn konkurensiýa hakda näme pikir edýän? Ene pelwan, sen konkurendiň bam diýip sorasaň egerde, elbetde bar. Biziň iki tane konkurentimiz bar. Biri dünkü özümüz, beýlekisi hak ustatlar. Aslında konkurensiýa, sagdyn konkurensiýa diýen zadyň bolsa, men pikirimçe şeýle bir zat bolmaly. Konkurendiň hem niýeti gowy bolmaly. Gep bilen, gıýbat bilen ýa-da dürli badaklar bilen konkurensiýa etmeliler. Edýän işlen gurulmaly. Ana şonu sagdyn konkurensiýa bolýar. Ýa çykýar. Ýa görýän şol näme bar ýa-da ýene de niýet bäk bolmaly, emme zat niýetiňe görä diýilýär. Şoňa bar ýa-da. Düşündüm. Emin Awrodan öňündäki 6 aýlaryň, 1 ýylyň umumyň geljekki günlerimizde dinleýijiler, tomoşaçylar we muştak gazanansyň diýip pikir edýän, sebäbi çykarýan aýdymlaryňy paýlaşýan adamlar men görýän, kän görýän ödüm. Emin Awrodan dinleýijiler näme garaşmaly öňündäki günlerde? İlki bilen pelwan şu dinleýijilerimiziň ählisine sag bolsun, aýdasym gelýär. Konsertlerde bolsun ýa-da toýlarda aýdymlanmaz ýatdan aýdýarlar. Ular ýüz bilen garşylaýarlar. Ondan gelecek 6 aýda da ýene de iň pesinden ýa gaýdyşym ýalyp, dünküden has gowy zatlaryň üstüne işleýär, kämilleşýär. Ýene de söýüp aýdymlar bolar, gyzykly aýdymlar, hereketli aýdymlar bolar. Onu hersi üçin hem aýratyn täzeliklerimiz nesip bolsa gelýär. Ýakyn wagtda. Üstünne ardy edýän, seni gowuryp dinleýär. Eminem gowurýar, ataşam gowurýar. Men ikisini gowurýar. Men awra ikisi bir adam men üçin. Geljekde de senden gowy hit aýdymlara garaşýar, toparyňa da, özüňe de üstünlük ardy edýän toparyňa diýsem bir hili ýa-da adamlar ýüzlenen ýalyk ýüzlenmeýän sebäbi özümizden paştýşde bir toparyň agdaty ýalyk bolup gitdik. Arsanagan gowsöz bar, perwan gatnaşana zawoşda gatnaşýar. Zawoşda gatnaşýar. Zanyň sag bolsun, gowy işlere garaşýanlar içkin gurrunga gelenge minnetdar, içkin gurrunga minnetdar. Gowunlarda görüşip duralım. Sana da minnetdar perwan. Şular ýalyk zatlar edýän, şu zatlaryň hukman halkymyzda da biz üçin hem aýratyn bir täsiri bar. Menem sana sag bolsun aýdýan, seňe işiňde sünnügardy edýän. Minnetdar.